Üçlenji kysmat Peýje Tagdilikiň jewabiýetinden Mowzugymyzda bolsa aýa çizi bilen wahhabiýet jahany yslamda bamyýa ýoklugynyň hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, geçenki gürrüňleri yzarlan bolsaňyz, bir musulman doganymyz benamy Omar Kary atasynyň kömegi bilen bilelikde hormatly Toýguja ahun Tumaç Akgaladan Mütäessifana gynansakda teleke teleke töhmetleri maňa urupdyr we başaky jemaat tebliga we töwerekden okyp gelen ulamalara bilende şu musulman doganymyz umumen öz oturan ýerinde oturan ýerinde dergir gelipde oturşaýly açylyşaýly diýende-de açylyşanak. Gynansakda Öňräkden bäri gaty borid edip meniň metalyplamdan, filmlemden we şoňa meňzeş bar ahym görseň öz tefekkurine her kim jur gelmese şoňa wahhabiýet diýip töhmet gurmaklyk mutaassibana şa ata ogluň ulakan bir işi bolugly. We täzelikde-de gynansakda bir teleke bir suratynda ýaman ýaman elfazlary meni nowýe musulmanyň hakynda agzyna alypda bir teleke zatlary aýdypdyr. Ez jümle Hafiz sahyp şony özüň goýup ber. Özüň gulak asyň şony musulman dogan näme diýipdir. شناخت پیج های اینستاگرام که در ترکمن صحرا عقاید وهابیت را ترویج میکنند توحیدی خط تیره ترکمن حافظ یلمه پیج حق طلب این پیج های اینستاگرامی جز راه شیطان چیزی را دنبال نمی کنند. Ine lekem ýaňky aýdan gürrüňleri. Bu gürrüňler ki nauzbillah mubelligi wahhabi diýipdir, ifrati falan falan agydyny tebliğ etýär diýipdir. We şoňa meňzeş alyp barýan ýol şeýtanyň ýoly diýipdir. Bu gürrüňler dursun. Olar inşallah öz jaýynda geçenki jelesede öz hetdinde açyklandy, geljekde-de mundan gowrak açyklanar. Ýöne şu bölek gürrüňde şuny açyklasym gelýär. Aýa çizi bina wahhabiýet jahan islamda ýa türkmen serhede barmy? Musulman doganlar dykgat ediň öze wahhabiýetiň hakykaty ki wagan wahhabi diýip bir jemaaty bolsun çyndan bar. Onuň mukabylynda-da wahhabiýetden bolmany ulakan töhmet we herbe haýsy bir adamdan hoşy gelmese-de Şondan-da şu günki gün jami yslamda näme bolýar? Suw-istifada bolýar. Wahhabiýet diýen zat musulmanlaryň bir mezhep däl. Bir tefekkuraty ki ber hilafy ehli sünnet. Täzelikde şoň ady wahhabiýet dakynypdyr. Geçen zamanlarda-da şuňa meňzeş zatlar bolupdyr musulman dogan. Hezreteliň mukabylynda güruh habaryj çykypdyr. Şolar-da la hukme illa lillah diýip Kurana görä bolmaly diýip bir şey tefekkuraty hilafy yslamy orta oklapdyrlar. Hoşa suratynda Ymam Azam rahmetullahi wagtynda Mu'tezililer gelipdir. Bir şey tefekkuraty orta oklapdyrlar. Neccariye diýe, şoňa meňzeş bar Rahim Haşwiye diýe, şoňa meňzeş nägadar atlary ortada alyp, şu 1400 ýylyň içinde Ehli sünnet we jematyň mukabylynda tefekkuraty ber hilaf ehli sünnet arada bolupdyr. Ki şu günki gün şoň adyna näme diýilýär? Wahhabiýet diýilýär. Muň başlygyny Muhammed bin Abdul Wahhab diýip ol Mekke-Medineden 300 ýyldan mundan owal çykan adam diýip jama märif edilýär. Halyňky muňa meňzeş tefekkürada awwalda-da bar, geljekde-de musulman dogan bu zatlar bolar durar ýani. Ýöne gürrüň şuň musulman doganlarym ki şahysy ki maňa saňa tanysyn hakyky wehhabi diýip duran jamaat adamlar kim? Ýaňy aýtdym-a, arada biziň aramyzda her kim bir hoşy gelmese, awalky aýdylan gürrüňe türkmen gadym ýol diýip gelen adamlara ters gelse, şoňa bir däne mark urýarlar, marka wahhabi diýip. Arada daşlarda bir ýerde geçip barýarkam, ýumruk gajyk oglanlara gapdalyndakylar gygyrtýar, wahhabi, wahhabi diýip. O men-de maşyn sakladym, men Garagöz bärik gel diýdim, onjak oglanlar ýanyma geldi, wede diýdim, wahhabi gadymy boldy ahyr men diýdim. Aýtjak bolsaň daşy diýip aýdyn diýdim. Ki ondan-da hatarrak bolar Hudaý saklasyn. Şu bir musulman dogan bu zatlar bir suratynda jamada susfada bolýan ýerde eken. Emma men asli mowzumdan çykmaýyn. Wahhabiýet diýen zat musulman doganlarym gynansak-da jahan islamda bar zat ber hilafy ehli sünnet. Şu ýaňky muhterem Omar Kary diýerler şu peji dogrulan ýaňky adama mollak. Şu musulman dogan keşdada şebeke haýy barahym bilmeýän kelemew wesalu falany falanyn öz at tutýar. Şular 199 ber hilafy ehli sünnet wel jemaat jami islamda benam ehli sünnet tebligat etýärler musulman dogan. Bu men täze aýdan gürrüňim däl. O Muhammet jan ahun Bäherkän de munazarasynda men şu gürrüňi awal aýtdym. Ol defaz mezhebi Hanefi diýen barahym nawarymda şuňa men şu gürrüňi men aýtdym. Şuňa meňzeş musulman dogan wahhabiýet diýip bir zat bar, ber hilafy ähli sünnet. Näme nämesi bar diýip aýtsana sen? Näme nämesi bar öde? Dört mezhebe durmaklyk gerekýär. Külle mezhep diýen zat gerekýär diýip aýtýandyr. Bir gürrüň. Şu zatlaryň özi haky manor berýändir. Şu şebekeleri gözleseň, şu zatda köre belli gürrüň. Sopçylyk diýip bir zat bar, hakyky sopçylyk diýip bir zat bar. Bärde halafy sünnet sopçylyk-da bar, olar red etmeli, oňa gürrüň ýok. Hakyky bir sopçylyk diýip bir zat bar. Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleyh öz fetawasynda şunuň gürrüň edipdir. Şony külle bile näme etýär, red etýärler. Talagy salasa diýip bir gürrüň bar, bir adam öz aýalyna üç talak diýse, şu wehhabi diýip bilen adamlaryň şu üç talagy bir talak edip, nauzbilla adamlara, ähli sünnetiň has-da henefi mezhep adamlaryna zyna atdyryp gezip ýärler. We şoňa meňzeş saňa diýsem, 20 rekat tarawany 8 rekat okymaly diýip bilendirler. Allah Taala nauzubilla eli bar, eli näformlygyny bilemzok, Allah Taalaň gözi bar, näform gözi barlygyny bilemzok, şu form aýtýandyrlar. We şuňa meňzeş musulman doganlarym, Entejik bolsa oňa muňa palany kafir palany muşrik diýip aýtýandylar. Şu belli belli şahysylar musulman dogan şu zatlar. We siz şu şebekelere eger baraýyn gulak assaňyz, her bir şebeke bolsun, adyny her näme goýaga. Eger şu şebekele şu ýaňky zatlary terdid edip başlasa, bil wehhabi wehhabi diýerler şuna musulman dogan. Bir şebeke haýy jahany falany falan o abaýyl gelendeki beter gaty geldiler bular. Indi bir munda köşüp durlar öňkä görä. Ki abaýyl mezhep gerekýär, tasawwuf, şirk-ow, falan kufr-ow, ýene bir zat diýip, her gören gaty suratynda mezahibe erbaa hem etdiler. Soram bu tarapdan-da kän zeň uruldy, kän olar hulasa gulaklaryna atyldylar, öňküden kän köşüşdiliki elhamdülillah. Ýöne der her surat şu şebekeler iki ortada benamy ehli sünnet tebliğ etýärler, ýüze 99 şolaň musulman dogan ber hilafy ehli sünnet, benamy ehli sünnet. Şu taýda musulman doganym Omar Kary we hormatly Toýguly Ahun, muhterem musulman doganlarym, Siz ikiňiz eger wehhabiýeti gaýgy etýän bolsaňyz, biz hem şolary kabul edemzok. Siz şoňa dogry däl diýýän bolsaňyz, biz hem şoňa dogry diýemzok. Emma biz, siz musulman doganlarymyz ki nagadar zatlaryňyz bar, halaf ähli sünnet we jemaat hanefi mezhebe ters, biz hanefi mezhebiň ulamalaryna görä siziň etýän işiňiz bidgat diýýäs, biz size wehhabi diýip duramzok. Emma siz şu atdan gelip suw-istifade etýärsiňiz. Siz haýsy bir adam siziň aýtýan kelimeňize ters bolsa, Şoňa siz nauzubilla wehhabi diýmekdiňiz. Indi häli kem öwretdim inşallah gürrüňleri açyklap aýdaýyn diş doldurmaň hakynda ýene bir zadyň hakynda nagadar mesailleň hakynda şunda entejik gymyldasaň şoňa wehhabi diýip başlarnagy halinki şo zatlar henefi mezhepde irady ýok we eger henefi mezhepde haýsy bir adam irady bar diýen bolsa öz teferrudy öz muhteremany öz bir gowly biz oňa da falan zat diýip duramzak musulman dogan Allah temjem towfik bersin şo taýda musulman doganlam Hakyky ýol Kuran sünnet oňa hiç kim şek ýok. Ýöne Kuran sünneti mezahibe erbäň ulamalary dogry suratynda düşünipdirler. Biz-de şolaň mebnasyna görä Kuran sünneti düşünipde öz mezhebimiz bilen bolup gitsek, inşallah hiç kim bizi barahym azaşdyryp bilmer, tozaşdyryp bilmer musulman dogan. Eger Karar bolsa sen çyn Kurana, sünnete, şerigata görä amal etjek bolsak, biziň çärämiz ýok, Şenefi mezhepden çykmaly däl musulman dogan. We şu mantagy türkmen sährada sen görýäň nagadar ulamalar bilen manahym biz mejbur etýärler at tutmaklyga, şu form manahym bir berhurd etmeklige şu musulman doganlaryň awal aşyny özleri başlaýarlar. Menä ýokan dogrusyny fakat özümkini aýdyp geziberjek bolýan. Tam milletiň özi intihap etsin. Mütäessifan şular goýan akla. Ýok ýok töhmetler urýarlar. Adam zikr zir töhmete girse, şahsyýet zir töhmete girse, ertir gün ol adam etimatdan gaçýar. Tarapyň kemine ne yapyp ynam etip bolar musulman dogan. Şu suratynda gerekli kibarahim her bir zadyň marahim aňyrsyna ýetmeklik, nihaýatan marahim hakykatyna ýetmeklik, kim aňa saňa hakykat näme-de belli bolýar. Hanefi mezhepde belli bolýar. Bular gelip töhmet durýarlar, wehhabi ýene bir zat diýip. Şo taýda musulman doganym käwagtda diýerler-de, Eý, bizre boljak bolsa diýýär, şu öňki bäş wagt namazyny okybermeli diýýär. Her gaýta bir zat diýip dur diýýär. Haýdyň haklygy-da belli däl. Ýa musulman dogan, perişan bolma. Pygamber Hudaý sen öz wagtynda çyňa men gyk-çyklap almyşdyk. Pygamber Aleyhisselam ölenden soňra idealny jeňgi Sefeýin bolýar, jeňgi Jemel bolýar, jeňgi wan Nehrewan bolýar, nagadar jeňde bolýar. Ymam Azam rahmetullahi öz wagtynda Ymam Azam zyndan salypdyrlar, zyndan ölüpdir. Ahmet bin Hembel rahmetullahi adamlar bar, meýdanda şallyk gurupdyrlar. Şuňa meňzeş gyýykçyklar her wagtda bolup durupdyr musulman dogan. Henizde bar. Yhtilafatlardan barahyň göwrän çekme. Yhtilaflar hemişe bolup durjak. Allah Tagalaň özi we la ýezalune muhtelifin. Hemişe yhtilaf bolar durar diýipdir musulman dogan. Emma şu yhtilaflaryň içinde Eger sen haky tapjak bolsaň näme etmeli? Halysana doga etmeklik gerek we öz mezhebiňe durmaklyk gerek. Mezhepdäki bar zady bar etsek, ýogy ýok etsek musulman dogan, biz alyp barýan ýolumyzda gaýgysyz gideris. Onuň munuň marahym entejik wehhabi bir zat diýen bilende, sen öz hanefi mezhebiňden inşallah taala ýazmarsyň. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.